Eý musulmanlar! Fitne, fitne we äfet we Alladan alyp galýan zatlar köpelen zamanda ýaşaýan jowan dost! Fitne, äfet, Allaň yşkyndan alyp galýan zat köpelipdir şu zamanda. Şijirek zamanda ýaşaýan dost, bir üç neferi gözle. Kamyl kafir kowmuň içinde pahyrla ýürekleri ýanyp, hiç zatda ellerinden gelmäni ikisä dünýeden geçipdir. Şolar üç nefer oglan-uşakly, aga-inili, dogan-garyndaşly, olarda toý-tommukly ýokdurmy bernamalar? Olaň ehsaslary ýokdurmy? Olar şuurlary ýokdurmy? Olaň düşümi ýokmy? Nahat pahyrly kynçylyk bilen geçiripdirler. Şolar şo üç nefer kowmy pikir etdi gör, kowum diýen üç däne dost jowan oglany şo kowmuň içinde. Şolaň olakan öz aralarynda kuwwaty nämedir? Äsil dersiň birişi. Hany pikir etde gör, şo üç neferiň olakan kuwwaty näme? Ulakan kuwwaty şolaň biri-birini görmekdir. Biri-birine sataşmaklary. Şolar şaýat, şaýatda, hökmän, kä wagtda bir forum ýaltalyk, ejizlik dininde gelýändir ýüreklerine. Emma biri-birlerini görenlerinde ýa biri-birine Allah kuwwat berýändirler, hatda Allah kuwwat diýip aýtmasalar-da, şu biri-birini sataşanynda kuwwat inýär-de. Beýik ulamalaň biri näme diýýär? Altynyň suwy bilen ýazyp goýmaly gürrüň. Ebu Hanifäň zamanynda bolan gürrüň haş. Iza teratni fitratun fil ibade nazartu ila wejhi Muhammed ibnil Wasi' feamiltu ala zalika usbu'an. Beýik ulamalaň biri näme diýýär? Kädi ybadatda ýaltanýan Diniň içinde bireme ýaltalyk gelýär diýýär. Şonda özüme näjüre kuwwat aljagymy bilmäni, Muhammet ibn Wasyg diýip beýik ulama bolan geçendir. Şony fursat tapyp, şoň baryp ogrynçäräk, daşaňrak ýa ýakynrakdan şoň ýüzüni gözleýän, bir hepde özüme kuwwat alýan şoň ýüzüni göremde diýip. Gaýta aýdaýyn, beýik ulamalaň biri aýdýar, 1300 ýyl mundan ozal Ymam Agzam Ebu Hanifäň zamanynda bolan zat bu. Käde ybadatda özüme ýaltalyk gelýär, käde ybadatda bireme ylmymda tömbellik gelýär. Şonda kuwwat aljak bolamda, Muhammet ibn Wasyg diýen alym adamyň baryp ýüzüni gözläp, bir hepde özüme enerjiýa, kuwwat alyp gaýtýan diýýär. Bir topar oglanlar Tahranda işleýärler, ýa başga Şirazda işleýärler, ýa Haffaryda, ýa karhanalarda. Iki-üç nefer şu şäheriň içinde, ýa her ýerlerde, ýa haryçda, ýa öz watanymyzda. Dört-bäş nefer, on nefer zebt bolup dur, belkem şolar eşitsin. Öz oglan-uşagynyň arasynda, öz zenanlarynyň arasynda, öz dostlarynyň arasynda hetmen din oturyşygyny goýsunlar. Bolsun ýagny aralarynda. Ony ýatlaryndan çykaryp, sünnet, din, musulmançylyk, mezhep, imanlaryny ýatdan çykaryp, oglan-uşagy bilen bile şu durşuna gömülip gidamasynlar. Aý bitada ahun molla-da ýok, türkmen doganlarymyzdan-da daş näme, aý zindigi-da näme-da diýip, bir neferiň kefine hawa berip-de, ýa özi şoň bilen ugurdaş gidip-de, zindigidir-da nämedir-da diýip-de, Din musulmançylygyny ýadyndan çykaryp, soňram bükülli özüniň näme mezhep agydadygyny ýadyndan çykaryp, dinsiz bolup gezamasyn. Ýene on ýyldan, on bäş ýyldan, 20 ýyldan oglan-uşagy-da ulalyp, nämedigini bilmän gezip ýören bolamasyn. Üç nefer kowmy, üç nefer jowan oglany gözle. Ölinçäli musulman bolup, kafir kowmuň içinde biri-birlerini görüp, biri-birini sataşmaga kuwwat bolup, Bendeli sahaba bolup, musulman bolup dünýeden geçip taryhda sebt bolupdyr bular. Sen taryhda sebt bolsaň bolmasaň Allaň ýanynda sebtsiň. Allaň bir mahlugy sen. Belki sen insan. Allaň sylagly edip ýaradan bendesi. Ýene aýdýan daş ýerlerde işläp gezip ýören bolsa, ýa öz il-günümiziň içinde. Öz il-gün azan-kamadyň içinde bir daş ýerde işläp ýören görseň, habarlaşyp dur din adamlary bilen. Öz il-günüň içindäki-de bu zatlary, bu oturyşygy, bu azan-kamady. Eşitmänşik bolup, öz näme mezhep agydadadygyny bilmäni gömülip gidagamasyn. Biri-biriňe sataşmak kuwwatyny, biri-biriňe din oturyşyk kuwwatyny alyp durmak elbetde lazymdyr-ha hemmämize. Eý jowan dostlar! Eý türkmen doganjyklarym! Iman ýörip dur, emniýet ýörip dur. Kelläňi aýlap gör gözüňi bu owadan märekäni gözle. Emniýet nygmatyň eteginde gijäň ýarynda sagat on bir bolup barýar. Aýt namaz diýer, jumga namaz diýer. Ulakan owadan märeke keýp edip otyr. Eşitdiriň başga türkmen doganjyklaryňyza-da. Gaýrat ediň diniňizden çirim. Mert boluň bireme. Mäkäm boluň! Gaýratly boluň bireme! Reňkiňiz oýnasyn diniň gürrüňi bolanda, damaryňyz çaýkansyn bireme! Bir gömülip gitmeli, habar-hatyr ýok hiç zatdan bir towar türkmen dogançyklaryň bir ýerlerde ýa okyp gezipä ýa işläp gezipä, habar-hatyr ýok şo-da şuny gezipä. Indi bir üç neferi gözle, näzire şuň dersini aýtman gitjek. Eý, pahyr üç nefer bolup, musulman bolup dünýeden geçipdi. Lep şu zamanda gerek gürrüň şu gürrüň. Ulukan dersçi. Ikilenji ulukan dersde şol adamlarda hökmän obalarynda kän günä bolýandyr. Bu kafir da kowmy şodur şu. Näzire saklandylar kam şola. Ulukan sual, ulukan sorag haşy. Şolar nädire saklandylarka? Bir kafir kowmuň içinde türkmen ýöne ýüregi awuýanyny aýtýar, çyn pahyr bolup musulmanmyşdyka şolar. Pahyr diýip olary kiçeldip aýdamak-da, ýüregimizden şolaň bir kynçylyk bilen geçirenligini ihsas edip aýdýas-da. Bir azan-kamat ýokrak ýerde ýaşaýan ýa bir şijirek oturyşyklardan daş ýerde ýaşaýan adam nagat kyndyr, azajyk ihsasy bolsa, olar-a sahaba, olar-a Resulullahyň şägirtleri. Nagat kynçylyk bilen geçirendirler. Oňam indi ýaňky soragyň jogabyny aýdaýly, näjele şolar günäden daş ýaşadykam? Ullakan bir bellemeli zat bar, düşündiriň dogançyklaryňyza, öz il-günüňizde ýa başga ýerde okap gezip-ä, işläp gezip-ä, bir kanun bardyr. Bir kanun bar, bir madde bar, bir gürrüň bar. O-da näme? Adam günä iş etse, yzyndan ýene bir günä etýändir. Ýagny günä bir zynjyr bolýandyr biri-birine ýabşyrylgy, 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 ýabşyrylgy zynjyr-da. Günäňde bir gapdal zynjyryny çekeňde soňrasy-da günädir. Soňrasy-da günädir. Soňrasy-da günädir. Eýni şijret el-haseneh hasenetun ba'de hada. Sogap iş etseň yzyndan adam sogap iş etýär. Hamana şun sen öýüňde ýaňy gaýtjak bolaňda sadaja mysal dehret kylýaňda bir sogap-da bir tesbi-de sanaýaňda. Edi sogap sogap çekýär-de. Ýör gowýaňa gideýli gelýäňde jemagata ýetişdiň özi sogap çekýä. Yzyndan geldiňde bir märeke bir derman gürrüňleri eşitýäň. Oň yzyndan o görseň palany-da gelipdir bir döwür sogap. Salamlaşýaň oturyşýaň bir döwür sogap. Palany näme ýok o meriz hal e musulman dogyňda habar alýaň bir-de sogap. Haýyr doga etýäň bir-de sogap. Şu gün agşam bir agallam Allaň zikriniň eteginde Hudaýyň nurunyň eteginde ýatýaň muňa ýetjek zat barmy diýsene. Sogap diýenler mydam sogap çekýändir. Günä diýenler-de günä çekýändir. Sen men hamana bir ýerlerde ýaşaýan günä kän, aý, jana görä bolmaly, näme bolmaly, aldamaýly özümizi. Günä boljak ýere barmaly däl. Adam günä eder, mydam aýtýandyr, adam günäkär ki oňa gürrüň ýok, günäň yzynda gezmez. Günä bernamerizi etmez. Günä dökülip duran ýaňa barmaz. Bu doly kon gürrüňdir. Hamana bir haram toý barda, haram toýa aý bir barjak diýýär, näme işgali bar, aý bir zat barýada, haram toýa bir bardy, äwwelene dehrek kylyp hiç wagt gidip bilmez. Barandan soňram namähreme gözi düşer. Ohm şaýatda başga günälere giriftar bolsun. Ohm indi şu etýän işini dogrulajak bolup şaýat bir gat ahu mollanda gyýbat tohmete girsin. Ohm bir günä işlere girse öýüne gelende aldar, ýalan aýdar kän. Şu heleýde aldama bolar, ärde aldama bolar. Gyzda aldar, oglanda aldar. Gijä galsada aldar. Bize günä zol günä çekýärde. Bir özi kanun bolşy şeýlede. Ohm bir ýerlerde günä bar. Hezreti Omar näme diýýär razyýallahu anh? Allah Taala bir zatlary haram etdi. Gör eý jowan oglan näme diýýär? Hudaý Taala bir zatlary haram etdi. Ki bir jowan musulman men şony etmerin diýse başarjak zatlary Hudaý haram etdi. Ýagny la ýukellifullahu nefsen illa wus'aha adamyň başarmajak zadyny Hudaý buýranak diýip. Aý bolmaýar ki bu zamanda günäden saklan bolmaýar ki ýok o jüri däl-la şol. Kyýamata çenli bir adam men yzynda gezmerin, bernama dökmerin diýse elbetde başarýar-da şony ynsan. Ynsana Allah gaýrat beripdir edeýin diýse. Ynsana gaýrat beripdir, himmet et, gaýrat et, sabyrly bol, mäkäm bol. Ejiz bolup barýaňmy? Ýaňky gürrüňe gir. Hudaýyň dostlaryny tap, bir gör, bir hepde saňa kuwwat bolar. Hudaýyň dostlary bilen bir oturyş, näçe wagta çenli saňa kuwwat bolar. Salamlaş, nägadar saňa enerji bolar. Allaň dosty kyýamata çenli bardyr, taparsyň yzynda gezseň. Hudaýyň dostlary kyýamata çenli bolup durmalydyr. Palan öwlüýä, palan pir öleni bilen ýeriň ýüzüniň öwlüýasy gutardy diýilýän puç hiç gürrüňdir. Din ýörüp durmalydyr kyýamatda çenli we din adamlarda bolup durjakdyr kyýamatda çenli. Ine aňsatjak bir derman almaly dersler boldy, üç jowan sahaba gelip musulman bolup obalaryna gidip ikisä ol bendeler obasynyň içinde ýürekleri ýanyp hiç kime-de musulmançylyklaryny belli etmäni musulman bolup dünýeden geçipdirle Allah jenneti firdews ata etsin olaň bereketlerinden biziň üstümizede Allah ýagdyrsyn. O bir neferi-de ýaşy uzak bolup bireme galyp, hezreti Omaryň zamanynda musulmanlara goşulyp, musulmanlaryň içinde bir sylagly sahaba bolupdyr. Edep-yhtyram menen Resulullahyň sahabasy belki Resulullahyň öz gürrüňini gijäň içinde eşitmek nesip etdi. Allah hemmäňiziň dünýe-ahyratyňyzy abat etsin. Derman gürrüňleri Allah Erhamur-Rahimindir. Resulullahyň öz mübärek dodaklaryndan-da jennetde daşyny alyp derman gürrüňlerini eşitmek hemmäňize nesip etsin. Hudaý.